Daşary ýurtly maýy goýjylar Gaza we Türkmenistan bilen oýun oýnamagyny besetmeli diýilip, Londonda ýerleşýän Daşary Siýasat Merkezi tarapyndan taýýarlanan täze hatabatda edilýär. 15-nji ýylda Britan parlamentinde hödürlenýän uly gowrumly bu hatabatda Merkezi Aziýanyň üzüňe ýurdy Türkmenistanyň betbaşçylygyň garatyna baranlygy bellenýär. Ykdysady krizis rejimiň öz halkyna görkezýän repressiýalarynyň has güýçlenmegine we şahsiýet kulturynyň bolsa has aýlygynç bolmagyna getirdi diýilip hatabatda bellenýär. Türkmenistanyň ykdysady ýagdaýynyň ýaramazlaşmagy, girdijileriniň petelmegi, halkyň durmuş şertleriniň agyrlaşmagy we esasy azatlyklarynyň çäklendirilmegi barada jekme-jek maglumat berilýän. Bu dokumentde ýurdun ykdysady ýagdaýynyň hökümetiň adam hukuklaryna hormat goýmazlygy bilen ara baglanşygyna üns berilýär we daşary ýurtly maýy goýjylaryň türkmen ykdysadyýetyna maýy ýatyrmagynyň töwekkülçilikleri duýdurulýar. Türkmenistan halkara sahnasynda köplenç ünsden düşürilýän ýurtdur. Onuň bol gaz zapaslarynyň möçberine ýa-da ýolbaşçylarynyň geňligine esasy üns gönükdirler. Ýöne bölen bu barlyklar uzaga çeken ykdysady krizisiň orta arasynda galýan ýurdun üstüne açýar. Bu ýerde adaty adamlaryň durmuşynyň aşa agyrlaşmagy we ähli ýerlerde azyk getmezçiligi göze ýylýar diýilip hatabatda edilýär. Türkmenistan boýunça bu hatabat 15-nji ýylda Britaniýanyň parlamentinde köpçüligi hödürlenýär. Bu arada dinlençige gatnaşýan Türkmen News neşriniň ýolbaşçysy Ruslan Mätiýew Azatlyk radiosyna şeýle gurrun berdi. Это организует Foreign Policy Center. Они вот этот обзор создали по заказу Turkmen News. Dinlençige de Foreign Policy Center guramasy guraýar. Bu hatabat Türkmen Newsyň zakazy boýunça taýýarlandy we ol Britan biznesi hem Britan parlamenti üçin niýetlenýär. Bu hatabatymyzyň hödürlenýän strukturalarynyň biri Büyük Britaniýanyň korrupsiýa garşy daşary siýasatyna jogapkär komitetdir. Umuman ýurtdaky ýagdaý öz-özünden habar berýär. Hatabatda daşary ýurt investorlaryň Türkmenistana bir gezek baryp eli boş gaýdan ýagdaýlary barada anyk masallar getirilýär. Olar öz pullaryny ýatyrdylar, güýjüni, öz resurslaryny, soňra bolsa daşary ýurt edaralarynda adalaty gözlemeli boldular diýip Londondaky dinlençiklere gatnaşýan Türkmen News neşriniň ýolbaşçysy Ruslan Mätiýew aýtdy. Потом уже искать справедливости в зарубежных каких-то инстанциях. Daşary Siýasat Merkezi öz hatabatynda Türkmenistanyň esasan gazyň eksportyndan gelýän döwlet girdijileriniň azalmagy, ykdysady problemalary, daşary ýurt maýy goýjylaryň öňündäki bergileri, şeýle-de ilatyň durmuş derejesiniň petelmegi, şol sanda ýersizlik we ilatyň daşary ýurtlara migrasiýa akymynyň ulalmagy barada jekme-jek maglumat berilýär. Maýy goýjylaryň Türkmenistanyň ägir tuly gaz zapaslary sebäpli başda ýurda çekilmegi ähtimal bolsa da onuň düýpli problemalary bar. Bu ýüz tarapy mermerli we ýurdun umumy çerki önümçiliginiň agramly resmi görkezüjilerini öňe sürýän hem ören çylşyrymly garanky ykdysadyýety ýaşyrmak üçin berk çäklendirilýän döwlet dukanlaryny ulanýan ýurdun Potemkin ykdysadyýetydir diýip hatabatda bellenýär.